Gan toparyň ýok diýýär-ä. Seň ganyň bolanok diýýär. Seň gan toparyň ýok. Seň gan toparyň ýok diýýär. Menem pikir etdim. Durmaga çykaraşyň diýdim. Meň Aşyr dädem diýip agam bar diýdim. Şoň ganyny näme bolar diýdim. Aý. O başga-da garyndaşlaň bar-a seň. Hany Esen kakam bar. Numat kakam olaň çagalary bar. Olar näme? Aşyr däde gabat gelenok. Aşyr däde meňe olaň gany derýa bolmak. Olaň gany derýa bok. Maňa gujurly gaýratly gan gerek. O gany men almaly. Men almaly gany. Şoň üçin seň adyňy berdim. Tölärmiň sen? Näme? Tölärmiň gan üçin? Hakyny tölejek diý. Agam hakyny tölejek diý. Bol. Agam. How. Hakyny töleýän men. Töleýäňmi? Sen diňe ganyň gerek maňa. Gujurly gaýratly gan gerek-dä maňa. Myrat, O anekdodyňy aýdyp bersene. Bir iki sany biri mebel daşaýan eken. Aha. Ondan mebel alypdyr da, nem ýokary galdyr urapdyr da podýezdden. Aha. Ondan galdyr urýar, ýokary çykarýar. Onuň podýezdiň agzyna ýetip dur, ony biri Dur, dur, dursana how diýipdir. Dur, näme etdi? O dur, soň aýdarsyň, galdyr diýip, ölüp galdyrdylar diýdi. Ýok. Bäşe çykdy ol. Dur, soň aýdarsyň. Beý ýaman kän durlaýan ekeniň-aý, lakga-lakga ýürege düşdüň-aý diýip, ony onka galdyrypdyrlar-da, ölüp. Onda aýt, näme aýtjak bolduň ýaňy, ine, indi etdiň, biziň etdiň, bir zat diýjek bolduň. O podýezd eken-ä diýip. Waý sala. Ike, hy, ike, ike, ike! Tur, ýör. Ýör gitmeli. Bolsa. Bolsana, bol. Allahym neýdi günahym. Gel gazaklar ýat. Ýazdym mam ýazdym. Kakajan harlaram ýaz. Okaşyja şu perman nemelerem ýaz. Kim şo perman? Üf mam gaýrat etde meň toýuma obadan adam çagyrmaýa. Aý goýsana. Aman kellerem alla obaň entek bir koçesini ýazdyramok ýatsana. Mam geçen gezek gördüňä agamyň toýuny Jennet gelnje çagalara çagalary sygyryna çenli süýräp getirip Ýüzüňe näme bollaý? Aý! Sen bäş gün şäherli bolansyň-da. Obalylar toý etse ilki bilen bize aýdýarlar-a, gyzym. Men aňrym bolmasa toýumyň gyzygy barmy, gyz? Samsyk gürlemesene. Ýaz hemme köçedäkileri, ýaz, bol, bol, bolsana. Men ýazmasyna ýazýan. Ýöne birden seň plany kel, plan jarlaň üçin meň klasdaşlaryma, işdeşlerime, kursdaşlaryma ýer tapylmasa näme? Ilim günüm bolmasa aýym günüm dogmasyn. Obalylar-da meň toýumy gyzykdyryp oturan. Seň şäherlileň ýaly şeýdipjik oturyp gaýdanok gyz. Hyzmatlaram üýtgeşik olaň. Onsoňam bar-a gyzym, Bagt ýoluň göçme çadyry seň aňrybaş özüne göwni ýetýän myhmanlaň üçinem, köplük san üçinem iň gowy restoranlaň biri. Göçme restorany çagyrarys, gül ýaly edibem toýuňy ederis. Nätdi şu jagaz ýeri? Mollon eje. Spisogym ädim ýaşanyma çydanok. Ýazar näme ýazman. Oň gal aňrybaş zat tutamsoň näme ýazman. Bagt ýoly göçme restorany müň adamlyk siziň myhmanlaryňyza giň gerimden gujak açyp size aňrybaş hem-de şowhunly, owadan toýlar tutmaga kömek eder. Mundan başga-da, süýji tagamly saçaklary sizi has-da begendirer. Biz bilen habarlaşmak üçin aşakdaky akkaunda giriň. Daş galdy, daş galdy, Gözel Aşgabadym menden daş galdy. Hey! Begensene janym bir Mara göçüp geldik. Indi şu günden başlap biz meň dogduk mekanymda ýaşarys. Hezile. Ine akylym, biziň täze öýümiz. Nätdi göwnüňe ýaradymy? Hmm. Ýöne garaňky. Ýo, häzir çyralary ýakarys, ýagtyja bormy? Ýakyk ýagdaý. Zato öz öýümiz. Ýör. Ine, gostinisi. Edil gadym döwrüň kinolaryndaky ýaly, hä? Hmm, gorkunç kinolar ýaly. Ýöne haladyň, hä? Halamasamam bolýa. Hä, ýok, o bolanok, halamaly. Kuhnýa hä şindi? Hawa. Şu taý biziň kuhnýamyz indi. Gazy köne diýmeseň. Şkaf ýok diýmeseň. Holodilnik ýok diýmeseň. Gowy. Bolýa. Olar hiç welin. Lýustrasam ýog-a. Zato turnigi bar. Ine. Sport bilen meşgullanar. Ine bärde Hytaýa gelen ýaly. Görýäňmi? Waý. Hä? Çak kimi kaýtdym men oňa. Aýra bol. Aýrar, aýrar, aýrar. Bu lampaň bolmalysy şon ýalymy? Boldy, goşlaňy ýerleşdiriber. Goşlamam ýerleşdirerin welin ara. Hä. Köneligem hiç. Hä. Halys ýoklugam hiç. Hä. Plazina ýoklugam hiç. Aha. Lýustra bir alaýylla. Öý ýagtyldaýaly. Ýok, onam hökman alarys. Ýöne menem edil sen ýaly Maryň içini bilemog-a, nirde nähili gowy lýustra bar. Öwreneli, bileli, soraşdyraly, ideşdireli, ondan alarys. Bolýamy ýene bir alty aý, bir ýyldan? Men tapdym. Şu nähili? Owadan eken-ä, hä jan? Gaty owadan, hawa, ýöne seň potologyň bir azajyk gaty erbet pes diýmeseň. Muhammet, muň owadanlygyny, şuny alaýly. Ýok, bulam gymmatdyr bu. Gerek däl. Muhammet, bu buz lýustraň owadanlygyny. Ýok-a, goýsana ullakan et, näme etjek ony, ynha, gül ýaly. Biu, biu, biu. Muhammet ol stenka lýustra. Hemme zada düşünýäň, owadan almaly kelim bar. Bolýa, seň diýeniň bolsun. Lýustra alaly, ýöne kiçijigini alaly, seretme muňa, ullakan ol. Ýör onda. Hym ýok, ýör. Ýör kiçi lýustra almana gitýäs, ýör. Ýör, ýör, ýör. Ana, ýokaryňa seret, ana, ana. Gördüňmi? Break dans edýän lýustralar. Gül ýaly hem kiçi, hem break dans edýär, hem her hili reňk çaşlar ýanýar. Hop, heý. Samyý glawny bahasy amatlydyr şoň. Bärde şeýle-de hemme lýustra amatly. Oý bolýa reklama et diýseň ýör. Indi siz Mara göçüp gelseňiz, lýustralary nirden almalydygyny bilýäňiz. Hem kaçestwennyý, hem-de amatly lýustralar. CM Power Lightning. Eje, meň joraplarym nirde? Azajyk garaş oglum. Eje bir zat sorap otyryn-a. Dur, ýöne, dur. Gülüşip bolup. Dur diýýän ýer çeken. Lakgyldap eşitdirmäne goýmadyň, gyran degen. Bar ýok bol, men nirden bileýin seň jorabyň nirde? Dowam edýär. Abi, abi. Biziň Sibeljanymyz. Biziň Sibeljanymyz. Sibeljan diňlese o kadar şok bolady. Ha, salam aýt. Ha. Hany bir türk dilinde gowy goşgy okap ber. Sensiz ben nefes alamam. Buralarda inan hiç duramam. Senin kokunu özledim hep amam. Hep yollarını özledim. Götür beni. Götür beni Begmyrat gitdiğin ýere. Teşekkür ederiz Ýagşy beý. Awa, dawam. Kalbymda armanym galdy Göz ýaşymdan akdyrdym gan Zemine bakganym galdy Göz ýaşymdan akdyrdym gan Zemine bakganym galdy Bilbilem çekmişem nary Sowuldy yşkyň bazary Uruldy hijran hanjary Harytsyz dükanym galdy. Salam. O döwür parfýum. O döwür bu döwür diýme maňa. Şu döwüriň iň aňrybaşy yslyja. Açyklaňdan ber hany maňa. Ähli parfýumlara birinden onuna çenli 30 prosent skidka bar. Aňyrbaşy original zatlaňdan ber düşünýäňmi? Aňyrbaşyja. O döwürde ähli parfýumlar original. Nirä barsaň şo sözde original original. Bileris ony häzir. Men eýläni beýläni Fransiýada, Italiýada, Parižde bolup geldim düşündiňmi? Benzemaň goňşusyny tanaýaňmy sen hem Peppeliň ýanynda? Hä? Tanaýan dälsiň. Hany, aňyrbaşyňdan al ysgap göreli. Ine dogan, şuny alsaň Kristian Ronalda meňzäýersiň. Kristian niräň itow, Ronaldaň sepýän zadyndan sepinerin-ow. Men bärä Kemp Nou stadionyna barýadym-a duhujygymy sepip. Her kim Messa seretmän maňa serederdi-ow, düşünýäňmi? Onda dogan bärigem sepinip geläýmeli ekeniň-dä. Agy, pererodny ysym-ow. Adamda her kimde pererodny ys bolýandyr. Haçan iň soňky sapar pererodny ys alyp gördüň sen, ha? Ysgap görjeňmi pererodny? Ýok-la dogan. Pereroddaňyz özüňize nesip etsin. Bah, meň diýenje zatlam ýok-laý bärde, originalam bolsa. Alýaňmy dogan? Hawa, hany bir Rexona çykýanmy? Ol ol Spice zat, fa. Şojagaçlar gerekdir-aý maňa geçip barýan sowuldym-da. Bu zatlaň mesele-dä öý doly-laý öňem. Ine dogan, Lew Kardiniň originaly 50 manat bak. 50 manat? Çalynýanmy? Hawa. Ýog-a, sepilýänini alýan-laý men o magazinlere. A sag bol, normal zat satyp bileňok eken. Waý, Sepilýän zat sepýäne meňzänakla porsiýasyňa.